Sowurup gidipdir. Bu pani dünýäde kim bina eýläp, golunna baryny sowurup gidipdir. Ençeleri pelek görgüne eýläp, janyn jeset bilen gowurup gidipdir. Niçelerin ömrün ol periýad eýläp, niçelerin görün ömrün ma eýläp, niçeleri pani jahan şad eýläp, niçe şirin jany urup gidipdir. Kimler döwlet bilen salla minara, minara üstüne düşüpdir nara. Kimin gözü hums bolly bir hara, kimlere gör bedew berip gidipdir. Kimselerin zeher eýläp naharyn, ençelerin syýa kılıpdyr aryn. Kimse görüp gelipmişin ahyryn, emma zemin jeset sorup gidipdir. Kimse gülse, kimler yaşlar gözlerin, kimler miskin kimhan eýler özlerin. Magtym oly, bahil bolman sözlerin, taraşlap her kanny urup gidipdir.